Salamu aleykum mehriban dostlar. Gowum ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy. Sag salamat ýörmüsiňiz. Mehriban dostlar, görüşüňiz ýa internetde şu haramdadlar öz behbidini oýlap, her hili ýalan zatlary çalyşyp çatmaý kyp beren bir haramdada dönükler bar ha, şolar ýalan zatlary aýan edýärler. Şu ýalan zatlar aýan eden üçin ölüýinem sylaman, dirinem sylaman, kim barada diýänme özüňiz gowy bilýäňiz. Şu haramdadalara. Umuman aýdylanda şördeni şu Süleyman neresi barada men bar hakykaty siziň dikkatiňize ýetirjek bolýan. Ýöre sizin üçin şu maňa şu kommentariýada ýazdyňyz, liçkama ýazdyňyz, jam etdiňiz. Hem boldy şoňa aslında dereginde näme bolup geçdi? Şu Süleymanyň soňky pursatynda gören ýöre jana daýdasy bar şoň şu daýdasy bilen ýöre söhbetde şollum, şu söhbetdeşlikde näme bolany, näme bolmadygyny daýdasynyň özi bar hakykaty aýtdy. 20'sine mi doğanım can etti. Akşam ara Süleyman yaram okuyup ben bark göray dedi, men dedi bark bilem okuydu yollarda spravka düzeltýän wagt geçer dedi. Menem bark bilem okudum nätki den şuma yol pulum ýok ýol bagara nätki den dedim. Osun atasynyň dostu ertel bark alyp gaýdar baray bir zatlar alyp bidirmçi gaýday Süleyman görüp gaýday dip haýyş etdi ejesi. Bolýa dip ertesi 3-4 tara gittim bagara sport topum mektebine. Bardım olin opşitna bardy Süleyman soranynda daýdasy men Süleymany görmene geldim diýdim olin doktoryň ýanyna uğratdylar meni. Hälim şu garyndaşly ýakynlaryň garyndaşlary wagtky Aşgabatda şo baryp habaryny alsa şo ağlap şo taýdy möňürüp maşin tutup doktor alyp gitjek bolsa ýok, muňa doktor alyp gitmeň Aşgabatda. Ganynda infeksiýa bar diýip. Geldik nimetdi olin Süleyman görmene geldim men ejesine can etipdir yaranok dip diýdim olin şu çağa diýdi diýişini sogurtdyk diýdi. Diýişin diýdi kan durman diýdi yaranok şu çağa diýdi. Şoňa näme bolýany bilemdik diýdi. Oňa çeli bir oganyň gap geldi-de doktor diýdi Süleyman yaranok seni çagyrýar diýdi. Şoň bilen opşyda gitdik 3-nji etaja bardyk. Süleymany gördüm ýatan ekan men muny alyp gideýin diýdim. Süleyman diýdim yaranokdan gördüm da ýerinden turjak boldy ıskınsyz çağa. O ştaýda da temperaturasy, ölçekli temperaturasy diýip Süleymanyň. Onu alyp gitjekmi diýdi. Hawa maşynla geldim, alyp gitjek diýdim. Ondan diýişini sogurtdyk diýdi. Bir sutkalap kan durmady diýişinde diýip goýberdi maňa doktor. Şu çağan göl közüň diýdi, yskyny ýokmuň diýdi. Ejesi erkek gelse diýdi, äkidip barladym diýdi. Bolýa diýdim. Öýe gelen soň doganyma ejeme can etdim. Ejesine de can etmedim, öz ejeme can etdim. Bıçağa dedim yaranok dedim götürüp düşürdük dedim mektepten dedim öýe götürüp getirdik men gorkýan dedim almany dedim çap ya gelýäňiz şuň ya da äkidýäňiz dedim. Men spravka düzelýän çan dedi wagt geçýär dedi sen dedi gaýrat et maşyn tap dedi oglum uğraday taksi pulunu bererim dedi. Bolýa dedim gyzyňam dedi goşup goýberäy ýekezini uğratma dedi. Bolýa dedim menem sagat 5'lerim näme öýe geldim şondan soň maşyn tapmak bilen boldum. Sagat 8'de oba uğratdım. Ýanyna gyzym goşup goýberdim. Meni barýança jaňlaşyp durdum ýolda. Gowum dedi. Öýe getirdi 2 somsa ışık berdim. Nar, sok, koddok äkiden zatlaryny goýman alyp gelip öýde iýdirip çek uğratdım ana gören bilen zat. Kakamrat Hıdyrov diýilen bir haramdada bar da. Şu YouTube'da. Şol diye men diye Gülna Nemänin diye Süleymanyň dogan garyndaşlaryna daýdasyna jan etdim diye. Haça? YouTube'da çykyş edende şeýlik görlädi. Maňa hiç kim can etmedi. Adam jan edipdir, şeýle diýipdiňiz. Meselem şeýle düşündirek. Men size jan etdiňiz diýip aýdamak, ýa size jan etdi diýemek, buňa şol adamyň yalan aýdýanyny suwd etjek bolýan. Şol size aýdyp, siz şoňa aýdypsyňyz. Süleymany sport mektebinde ýa-ni şu ýarış gurnapdyrlar. Şu ýarışda birinji ýer alsaň sen taýar ýersiň, ýene näme dersiň, şuňa golarsyň diýipsiňiz. Ondan eger ikinji ýer alsaň sen ondan hiç tap bolmaz, zat etmez. Şeýip ýa Süleyman zynypdyr, urupdyrlar, gowut endamjan gög edipdirler, zat diýip şu görüm beripsiňiz diýip aýtdylar. Yo maňa hiç kim can etmedi men oňa aldatlar bilemok men urlan oňa senden eşit tonuşmak sürekli. Ine mehriban adamlar, gözüňiz bilen gördüňiz, gulaňyz bilen eşitdiňiz. Hakykatdanam näme bolany? Şu hakykaty görüňmeren gelejegimde de öz ýüregimden, çyn ýüregimden sag bol taňar ýaklysyny aýdýan. Jan sag bolsun. Entek bu başy nesip bolsa siziň dikkatiňizi şu Süleyman neresi boýunça
bar hakykatlary aýan ederin. Hoşsag bolun, salykda görüşelim.